Salam. Şu an Riwne şäherine geldim. O Saşa Brat'tan tağırlaştım. Sonra beni dünkü yola düşürdü. Ben awtostop çektim. Dünkü ara kän araşmadım bu gedek. Hakikat 20 minutda garaşdym, soň bir ýaşul durdy. Ol Polşa barýan eken. Soň Polşa gitmek üçinem Riwne şäheriniň, Riwne, Lwow şäheriniň üstlerinden geçip gitmeli. Şoň üçin men şansyma o geldi. Riwne şäheriniň sentrine, merkezine düşürdü. Soň şu an aýlanyp görün. Bugün Ukrainada bilýänsiňiz Pasxa bayramy, meşhur bayramlaryň biri. Şonu gutlanýan üçin köp ýer ýapyly. Aňyrdaky bir zada geldim. Zlata Plaza diýen bir targow sentre geldim. Targow sentrlerine çal ýapaken bugün. Gaty bayram bolan üçin bularda. Soň naharladım, garnym doýurdum. Şu an aýlanyp ýörüm. Couchsurfing-den yer tapdym. Ýöne ol bu şäheriň merkezinden 25 kilometr uzakda. Oňa gitmeli, biraz aýlanaýyn, parklarda aýlanyp soň bararyn idim. Nerede yerleşýänini WhatsApp'tan atdy. WhatsApp'tan iýerdi. Oňa da poýdylan gidämesen poýdylan gitmek aňsadaken. Şu an parkda aýlanyp ýörüm. Parkyň adyny bilemek. Odan yer eken. Riwne şäher hakynda birazjyk aýdyp bereýin. Ukrainada kiçiräk şäherlerden biri. 250 000 töwerek ilaty bar. Ýöne kiçik şäher bolsa-da 4 san üniversitesi bar eken. Soň şäheriň 40%-i tokoýluk, ýaşyllyk. Ýöne şäher kiçik bolsa-da Ayna, soň ayna fabrikalar bar eken, şokolat fabrikalary bar. Ekinçilik bilen meşgul bolýan köp halk şeýdip durmuşlaryny görýän eken. Başga da gezip görersen. Riwne şäherine etaty gelmegimin sebäbi söýgü tünelli bir tüneli bar. Riwne şäherine, ýöne Riwne şäheriniň Klevan şäherçetine ýerleşýär. Şoňa oňa da ýetip gitmek için ekleýärler. Şu Couchsurfing-den galýan kişim aňa da ýan eken. Öýdüm akdaryny idi. Şoň ýaşaýan ýerine biraz ýakynrak. Ýertäklerine diýdi. Nefit bolduğuma videosunu çekerim, şol kadar. Şäheriň 40%-i tokoýluk bolan üçin, ýaşyllyk bolan üçin şunýaly köp ýeri park, ýaşyllyk.
netibeden birinji Ukrainada birinji awtostopdan tuttuk. Mundan soň gowy bolup gitdim we gat gowy esti göne. Köplençe awtostop soňda mesela bir şäherden bir şähere gelmek üçin bir nästany maşyna ulanmaly bolýar. Yani göni şu şäher bir şäherden beýlek şähere göni gidýän tapmak kynna. Bu ýerde ben birinji hemem haňsat geldim. Göni bir maşyna bilen geldim. Men bagtyma gowy ýerde uçdy. Aha. Toga. Hadi toga ken. Energet soğup dur onun. Menki ali. Toga. Gel. Korktu ama dişlerim kan dangal. Toga dur. Dur. Gel. Akıladan. Boşadın gelýän sen? Boşadın gelýän? Gel, dur. Gel. Ha? Malades. Gel. Ne tavuklar aňyrda. Toka. Olli. Maňa terede. Nasıl yani? Ekin, bağ, bakça. Başka neyme gerek? Hovatı bir daha da degere, hovatı. Katı oğlanırken öýüňe ýetsem, maşgalatı bir aýry gowy, öýde bir aýry gowy. Dün aksam gelip maňa ýürüte nakar edip. Aksam 10 käçellä gürleşip oturduk. Dün poýez bilen biraz sonra geçip gidipdir, 10 kilometr geçipdir bu şäherden. Ýalňyşypla internetden gowy işläni okdy. Soň ben maşynyň gelip meni 10 kilometr uzakdan alıp gaýtdy. Sağ bolsun. Bunun ne düň gaýtmaly bärden 10 kilometr uzaklıkta bir klewan diýip bir ýene bir şäherçeti bir obasy bar. Şo taýda Söýgü tüneli bar. Ukrainçaty tünel Kokhanniya. Şo taýda görmek meni ýörütdi şähere, şo tüneli görmek üçin geldim aslında. Ne düýünden bäri ýagşa şo at ýagman durşy. Eger ýagşy ýagmasa, ona çel ýagman dursa gitsek bolýar. Eger ýagsa da bilemok, näme derim. Belki erteri ders bugün bärde galyp. Pişecekler hem olmaly şu taýda. Dur. Koy berýän lasynma. Dur. Ne mulya sana ha? Ha tawjaklar. Ama da ördek ba. Onda men ýertirne bedneýin. Olaryň garaşyp oturanlar. Soň mesedenle tünele bugün gitsek. Görüşer. Sağ olun.